Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganlar bugünkü dersimizde 4 meselen üstünde durup geçeriz. Birinci ilim almak, ikinci amal etmek, öwrenen ilmimize amal etmek, üçüncü da'wat etmek, insanları hak yola çağırmak, İslam'a çağırmak, sünnete çağırmak ve dördüncü hak yolla sabr etmek. Birincisi musulman doganlar ilim almak. Allah Teala bizi insanları musulman doganlar boşuna yaratmadı. Boş yere yaratmadı. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Mü'min Suresi'nin 115. ayetinde bu barada diye "Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abasav ve ennekum ileyna la turca'un." Sizi boş yere yaradanlığımızı ve bize gaydip gelmers deyip hasab ediyorsunuz mu diye Allah Teala. Elbette Allah Teala insanı boş yere yaratmadı, ulu bir maksat bilen yarattı. Ve bizim yaratılışımızdan bir maksat var. Ol maksadın nämedigini Allah Teala bize Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor. Zariyat Suresi'nin 56. ayetinde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ diye. Men cinleri ve insanları dine bana ibadet etsinler deyip yarattım diye Allah Teala. Demek musulman doganlar biz boşuna yaradılmadık. Yaradılmağımızın dünyada bar olmağımızın maksadı ve sebebi var. Ol hem Allah Teala'nı tanımak, Rabbimize iman etmek, Allah Teala'nı birlemek, tevhid etmek ve Allah Teala Rabbimize ibadet etmek. Allah Teala nehil kulluk etmeli, nehil kulluk edemizde Allah Teala bizden razı bolya, nehil yaşamızda bu sinagdan geçiyaz. Nehil yaşamızda iki dünyanın baktına yetip biliyaz. Yine şu zatların musulman doganlar hemmesini bilmek üçün ilim gerek. Biz öwrenmeli, okumaly. Ve din ilminin musulman doganlar esası, din ilminin esası Allah Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Bir neçe musulman doganlarımız var. Din değilse, dine değişli bir zat aydılsa, dinin aslının näme esaslanýandygyny, din barada bolýa ýa-da bolanok diýmek üçin, bir zat dinimizde bar ýa-da ýok diýmek üçin, sogap ýa-da günah diýmek üçin näme esaslanmalygyny käbir musulman doganlarymız bilmeýär. Krediýalar, köne hekaýalar, köne gurrunlar, gadimdan gelýän rowayatlar şu zatlaryň esasyna din tutulýan gadip pikir edýär käbir kişiler. Emma musulman doganlar her bir musulman aýal erkek uly kiçi hukman we hukman bilmeli. Din ilminiň esasy musulman doganlar Allah Teala'nın kelamy Kur'an-ı Kerim we onuň peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi we sellemiň sünnetine esaslanýar. Dinin asly we esasy we asl delil Kur'an-ı Kerim we sahih sünnet, peýgamberimiziň sünneti. Ondan sonra şeriatyň delili hökmüne alimleriň icmasy gelýär we kıyas gelýär. Emma asl delil näme? Allah Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim we peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellemiň sünneti. Din ýa-da musulmanlar Kur'an we sahih sünnet. Şoňa esaslansa din diýilýär. Şoňa esaslanmaýan zada icma we kıyasa, ondan sonra şu zatlara şeriatyň delillerini esaslanmaýan zada din diýilmeýär. Ondan sonra musulman doganlar bu esaslara Kur'an we sünnete, ondan sonra icma, ondan sonra kıyas we ulamaların yazan kitaplary, düşünürüşleri, ayetlerin tefsirleri, hadislerin şerhleri, hemme şu ulamalarymyzyň ýazýan kitaplarynyň ählisi näme üçin bar? Dinin asıl deliline düşünmek üçin, Kur'ana we sünnete düşünmek üçin şol kitaplar bar. Şonuň üçin musulman doganlar dinimizi öwrenjek bolsak, deliller esasyna öwrenmeli. Deliller esasyna dinimizi öwrenmeli. Mışmışlar bilen asly bolmayan hekaýeler bilen, köneleriň gurruny bilen, düýüşler bilen din öwrenilmeýär, öwredilmeýär. Bir çykka ay men düýüş gördüm, plan molla düýüş görüpdir, plan weli düýüş görüpdir diýip şu zatlaryň üstü bilen delil hökmünde düýüş görkezýär. Ýalňyşda. Ýa bolmasa ýanky asly esasy bolmayan rowayatlar gurrun berýärler. Dinin adından bir zady subut etmek üçin. Hemmesi batyl zatlar. Şonuň üçin näme musulman doganlar ilim almaly we öwrenjek ilimimizi delil esasyna öwrenmeli we dinimizi körlük bilen dälle, mışmışlar bilen dälle deliller esasyna dinimizi bilmeli. Ondan sonra bir musulmanyň öwrenmeli ilmi, bir musulmanyň öwrenmeli ilmi, ilimleri musulman doganlar iki bölünýär. Birincisi farzul ayn bolan ilimler, ikincisi farzul kifaye bolan ilimler. Näme diýmek? Farzul ayn bolan ilimler diýmek musulman doganlar her kimiň aýal, erkek, ýaş, garry diýmen, her kimiň hut özü ýeke bilmeli ilimlerine farzul ayn ilimler diýilýär. Meniň bilenim bilen seniň boýnundan düşenok, seniň bilenim bilen men boýnumdan düşenok. Her bir özüne musulman diýen kişiniň her biriniň
ayrı bilmeli ilmlarına farzul ayn bolan ilmlar diýilýär musulman doganlar. Mysal üçin Allaha iman etmek, tawhid, akida, imanın şertleri, şulary her bir musulman bilmeli. Sonra ibadetleri berjay etmek üçin gerekli bolan ilmler. Mysal üçin nähilek täret almaly. Şunu her bir musulman bilmeli. Nähil gusul almaly. Namaz nähilek kılmaly. Namazyň farzlary näme? Namazyň wajyplary näme? Namazyň sünnetleri näme? Namazda ýalňyş goýup bersak nähil säw secde etmeli. Nädip orada tutmaly? Haçan başlap haçan açmaly? Nämeler oradany bozýar? Her bir musulmanyň gündelik berjay etmeli we boyuna farz bolýan ibadetleri berjay etmek üçin gerekli bolan ilmleri öwrenmekligi her birimiziň boynumyza musulman doganlar farzul aýndyr. We Allah Taala haram eden zatlaryny bilmeli. Dine ibadetleri bilip goýanyň bilen bolanok, şirki bilmeli, küfür bilmeli, insan dinden çykarýan zatlar we bu zatları bilmeli. Özümizi şol zatlardan goramak üçin zina näme, ogurlyk näme, süýtgorlyk näme, bul haram işlerin bilmeli, şol zatlardan özümizi goramak üçin. Ondan sonra musulman doganlar farzul kifaye bolan ilmler gelýär diýdik. Ol hem ummatyň içinden bir topar kişiler şol ilmleri öwrense galanlarynyň boýundan düşýär. Mysal üçin hadis ilmini bilmek, tefsir ilmini bilmek. Her bir musulmanyň bilmegi şunu şert däl. Ummatyň içinden bir topar alim ulama şoňlar meşgul bolsa, galanlarynyň näme boýundan düşýän ilmler musulman doganlar. We öwrenmeli zatlarymyzy musulman doganlar tertip boýunça aýtsak, nämeden başlamaly? Ilki bilen akidamyzy öwrenmeli, imanymyzy öwrenmeli, imanyň şertlerini öwrenmeli, tawhidi öwrenmeli. Yani la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah näme diýmek? Manysy näme? Biziň boýnumyza näme ýükleýär? Allaha iman näme diýmek? Peýgamberlere iman näme diýmek? Periştelere iman näme diýmek? Ahirete iman näme diýmek? Kadara iman näme diýmek? Şulary musulman doganlar birinji şulardan öwrenip başlamaly. Akida diniň asly we esasydyr. Akida bolmasa, iman düzelmese galan ibadetlerden peýda ýokdur. Ondan sonra üstümizde boynumyza farz bolýan ibadetlerden öwrenip başlamaly. 5 wagt namaz. Ýa-ni diýişime alaka nädip täret almaly, nädip gusul almaly, nähilek namaz kılmaly, namaz bozýan zatlar bar, namazyň rukunlary bar, säw secde namazda ýalňyş goýup bersak nädip säw secde etmeli, säw secde etmeli, cuma namazyny nähilek kılmaly. Şeýle musulmanlar tertip boýunça şu görnüşde ibadetlerimizi ilki akidadan başlap öwrenmeli. Ondan sonra dünýäwi işlerden her kim öz ugruny degişli ilmleri öwrenmeli. Mysal üçin söwdegar bolsaň, eger söwda bilen meşgul bolýan bolsaň, seniň boýnuňa söwda degişli hökümleri bilmeklik farzul ayn. Özüňi söwdaň içindäki bolup geçýän haramlardan goranmak üçin algy, bergi ýa bolmasa prosentli söwda ba, o haçan prosent bolýar, haçan bolmaýar. Şu zatlar musulman doganlar öz günlük işine degişli haýsy ugruda işleýän bolsaň, şol ugruda degişli hem ilmleri öwrenmek boýnumyza musulman doganlar farzul aýndyr. We ilim öwrenenmizde musulman doganlar käbir zatlar gereklidir. Şolara da dikkat etmeli. Birinji bilen musulman doganlar niýetimizi düzeltmeli. Diňe Allah Taalaň razylygy üçin ilim öwrenmeli. Ondan soň özümizden we daşta wuragymyzdan jahilligi aýyrmaklyga niýet etmeli. Yani dawa jedel etmek üçin, öwünmek üçin ýa-da awra üçin ýa-da belli bir wazipa ýetmek üçin dini ilim öwrenilmeýär. Birinji bilen niýetimizi düzeltmeli. Näme niýet? Allah Taalaň razylygy bolmaly. Ilim öwrenenmizde. Ondan soňra özümizden we daşta wuragymyzdan jahilligi, yani dini bisawatlyk aýyrmaga niýet etmeli. We bilmeli musulman doganlar ilim ibadetdir. Ilim Allah Taalaň zikir etmekdir we ähmiýetli ibadetleriň biridir. Kur'an öwrenmek, akidany öwrenmek, ders geçmek, sapak almak, dini sapaklar almak, Kur'an-ı Kerim'i öwrenmek, tecvid almak, şolaryň hemmesi musulman doganlar ibadetdir we uly sogaply amallar. Yani musulman doganlar ilim öwrenmek diýsek bir hob däl, daşyndan bir gyzyklanma däl, ýa bolmasa boş wagtymy aýgydaýyn, Kur'an öwreneýin, bu däl musulman doganlar. Ilim öwrenmek ibadetdir we ilim almak üçin ýadamaly, herekete geçmeli, ýad tutmaly, gaýtalamaly, zähmet çekmeli. Käbir kişiler pikirde ilim öwrenmeli diýse, boş wagtyň bolsa gidip keypin kok wagty gidip bir zatlar okamaly, öwrenmeli, ýa tutmaly, bolmasa da gezi bermeli. Bu däl musulman doganlar. Nähilek dünýäwi işlerimizde wagt aýryan bolsak, olardan öň dinimizi öwrenmek üçin wagt aýyrmaly. Yüzlöý seredýäs käbir zatlara. Dinimizde din ilim diýilse yüzlöý seredýäs. Ähmiýet bermeýäs. Şoň şuna musulmançylyk öňe gitmeýär. Şu aňyr gitse namazymyzy kılıp bilsek, cuma gidip gelsek bir uly iş bitirdik kak diýäs. Ondan aňyrda öwrenjek, gyzyklanjak bolmaýas. Emma sahabalardan misal alsak, nähilek dinimize, din ilmina, ilim öwrenmekle ähmiýet berýärdiler. Misal üçin sahabalardan biri birje hadisi öwrenmek üçin ýörüýte düýe satyn alyp bir aýlyk ýolagçylyga çykyp hadis öwrenmäge gidýär. Buhari'de gelýär bu. Rahala Jabir ibn Abdullah masirata şehrin ila Abdullah bin Unays fi hadisin wahid diýär. Sahaba Jabir ibn Abdullah radiyallahu anh başga bir sahaba Abdullah bin Unays radiyallahu anhyň ýanyna gidýär. We bu hadisiň başga riwayetinde gelýär
Abdullah bin Jabir de düýe satyn alym diýe. Çünki başga ulogy ýok eken, minip gitmäge. Eşitdim diýe şol bir hadis bilýän eken diýe. Ölmäkem şonu gidip şondan öwreneýin diýip bir düýe satyn alym diýe. Godaňyza getirýäňiz musulmanlaryny. Barja hadisy öwrenmek üçin ýolagçylyga çykyp gitmeli. We o döwrüň ýolagçylyk bu döwrünki alakdal. Gidip gelmezlik we janyň ortaga goýan. Ýolda galtamany we her hilekke howpy we gidenlerine hoşlaşyp sagullaşyp gidýärler, gelmezligimiz mümkin. Şo hili ýolagçylyk, kynçylyk. Bu döwürde ýeňillik hem ýok. Ýörüýte bir hadisy öwrenmek üçin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anh düýe satyn alyp bir ay dowam eden ýolagçylyga çykýa we barýa Abdullah bin Unays radiyallahu anhyň ýanyna näme? Ölmäkem senden şunu eşdeýinip geldim diýe şu hadis. Godaňyza getirip bilýäňiz musulman dogunlar. Nähilek ilma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini öwrenmekle ähmiýet beripdirler. Bu diňe bir misallar, buňa meňzeş misallar kän sahabalaryň tabiinden ömründen. Başga bir misal Ebu Eyyub el-Ensari, meşhur sahaba radiyallahu anh. Medine'den çykýa Misra gidýär. Uqba bin Amir'in ýanyna. Uqba bin Amir'in ýanyna gidýär. Näme üçin? Bir hadis öwrenmäge, dinlemäge. Medine'den çykýa Misra gidýär. Ýa-ni diýen şertlerimi gözaňyza getirin. At bilen, düýe bilen gidip gelmezlik ba, jan howpy ba, arabyň çölünde, ıssyň içinde, typysyň içinde çykýa ýolagçylyga gidýär Misra. Bu gözaňyza getirin musulmanlar, bu sahaba. Dini gönü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in agzyndan öwrenen, aýyny men öwrenenim özüme ýetip gönü Peygamberimizden kän zat öwrendim diýip otursa boljak. Ýa-da ay özüm gidip durmaýyn, gelen gidýän bolsa birinden sonra durna diýse boljak. Emma ýok, näme Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hut agzyndan eşitden üçin menem şondan özünden eşideýin diýip ýürüýte bir hadis üçin ýolagçylyga gidýär. Ýa bolmasa Qur'an-ı Kerimde Allah Taala bize ilim üçin ýolagçylyga çykmaklyga misal berýär. Bu bir kıssany habar berýär. Ol kıssa hem köpüňiz eşitdensiňiz Musa aleyhisselam'ın Hıdır aleyhisselam'ın ýanyna gitmekligi. Bir adam gelip Musa aleyhisselama diýär, näme senden alim bamy diýende ýok diýär. Allah Taala wahy edýär. Ýok, plan ýerde men gulumma diýär, senden has alim diýär. Onda Musa aleyhisselam şoň ýanyna ilim almaga gidýär. We şu kıssany İmam Buhari ilim almak üçin ýolagçylyga çykmaklyk bölümine getirýär. Misal hukmyny. Allah'ın Rasuli Peygamber Musa aleyhisselam we peygamberleriň üstünlerinden özünden ilimli biriniň badygyny bilip Hıdır aleyhisselam ol hem peygamber şonuň ýanyna gidýär, näme şondan ilim öwrenmekligi. Gözaňyza getirip bilýäňiz musulman dogunlar. Peygamber aleyhisselam ilim almaga gidýär. Ýa bolmasa ýa-ni sahabalar birji hadisy öwrenmek üçin ýurdaşýarlar. Ene şular sahabalar din ilmine, peygamberimiziň sünnetine şeýle ähmiýet berenlikleri üçin ulu kafir döwletlere de näme islamy ýaýradyp olary musulman etmäge başardylar. Dünýäň o çetine gitdiler, musulmançylygy ýaýratdylar. Indi bize seredelik. Biz bir öýümüziň içindäki hemme öýümüziň maşgalamyzyň agzalaryna dinimizi öwredip bilemzok. Islama gelip dogry musulmançylyga amal etmeklerine sebäp bolup bilemzok. Ama bular dünýäň o çetine gidip kapyrlyň islama gelmegine sebäp bolupdylar. Näme üçin? Ene şol gaýratlar, şol ihlaslar üçin. Ama biz ilmal bolsak bir şäheriň içinde ýurdaşmak aňyrda dursun, bir şäheriň içinde 50 sanak bahana tapýas, kelläm agyrdy diýäs, işim ma diýäs, aradam kan ay başaga olaydyk diýäs. Şeýdip ay gün geçip otyr, sonra ýa näçe süre bilýän? 4 san 5 sanak. Näçe ýyl namaz okap bersin? Ay 5 ýyl 6 ýyl. 5-6 ýyl namaz okap bersin, özüň 4 san 5 san süre bilýän, onam dogry okuysan, onam dogry okap bilmeýär. Tejwid ýok, lat ýok, öz başyna öwrenme edipdir, gezip ýör. Ettehiýatyny dogry okuysan bilmeýär. Aýplap diýemzok musulman dogunlar. Gaflatdan oýunalyň diýip diýäs. Bu ýalçylyk näme üçin bolýar? Näme üçin biz dinimizi öwrenetimiz gelenok? Näme üçin gaýrat edemzok? Ýa bolmasa çagasy bolupdyr 7 ýaşynda, 8 ýaşynda, 10 ýaşynda çagaňa din ilmini bermek üçin, öwretmek üçin näme etdiň? Hey bir herekete geçdiňmi? Ýok. 14-15 ýaşyna ullukan ýaş ol gidipdir çagasy. Gaýda ogly. Soraýan öwretdiňmi? Qur'an öwretdiňmi? Aqida öwretdiňmi? Bir ahlak dersi, aqida dersi geçildimi? Ýok. Musulman doganlar, ilim bolmasa musulmançylyk bolmaýar. Dogry musulmançylyk bolmaýar, dogry islam ýaýramaýar. O hayal dünýäsinde uçup ýörsimek biz. Ilme ähmiýet bermän, musulmançylyk islam ýaýrar diýip pikir edýän bolsak, dogry islam ýa-da içimizdäki haramlyklar öz-özünden gider diýip pikir edýän bolsak, biz hayal dünýäsinde uçup ýörsimek. Hakykatdan gopuk ýaşap ýörsimek. Dogry ilim bolmasa musulman doganlar dogry islam bolmaýar. Bolar musulmançylyk, ady musulman. Dogry ilim bolmasa, dürüst ilim bolmasa, dogry aqida bolmasa, kellesine hijab taňar aşagam jinsly. Ýa bolmasa dar şoňa meňleş. Dogry ilim bolmasa, dogry aqida bolmasa, haja gitkeler men haja gitdim diýip özüne hajaga diýdiler, soňam toýdan toýa böküp bagşylyk eder ýörer kulogyny bolup. Dogry aqida, dogry ilim bolmasa, namazam okar, jumada gider, emma araklyl toýa da gider. Toýuny aragam goýur. Başga haram ýerlere de gider. Dogry aqida, dogry ilim bolmasa musulmanlar onlar pire gol berdim diýip soňam gidip şirk goşar, bidgat çykarar ýa birladydyr. Ýani eger biz çyndanam dürüst bolyň musulman doganlar, dogry islamyň, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öwreden islamynyň, sahabalaryň Peygamberimizden öwren dünýä ýere
ýerden islamyň dogry islamyň ýaýramaklygyn isleýän bolsak, islamyň öňe gitmekligini isleýän bolsak, özümizden başlamaly, dinimizi öwrenip ilim alyp başlamaly. Ilim bolmasa musulmançylyk bolmaýar. Emma ýanky diýenim biz ýerimizden turasymyz gelenek. Gitmege aňyrda dursun, online dersler we şoňa goşulmaga gaýrat tapmaýanlar bolýar. Bu musulman doganlar gaflat, ýaltalyk, bigaýratlyk. Emma şol ilim almaga hepde birun bolmanna wagt tapmaýan kişi dünýäwi bir zat üçin gije günü işlemege ýaltanmaýar, wagtam tapýar. Beşman üçin. Emma bu dünýäsine we ahiretine peýda boljak ilmi öwrenmek üçin hiç bir gaýrat ýok, ýerinden turmaýar, bir kelle agırdasy gelenok, rahmet çekesi gelmeýär. Diýmek näme musulman doganlar bul gaflatdan oýanmaly. Sahabalarymyzy Allah olardan razy bolsun görelle almaly. Birje hadis üçin ýurdaşýarlar. Sahaba bola gönü Peýgamberimiziň agyndan din öwrenen kişiler şonda da ýene ilim öwrenjek bolup ýurdaşýar. Biz näme? Näçe san sureýatdan bilýän, tejwidli öwrenen muallimden, birje akida kitabyny geçdiňmi başyndan soňra çenni, birje bir fiqh kitabyny geçdiňmi namazyň farzy, sünneti näme, secde nähile getmek, usul täret farzy, sünneti näme şu zatlar öwrenmek üçin birje kitap geçdiňmi? Näme musulman doganlar özümde şu soralar soramaly biz. Diýmek birinji ilim aljak bolsak niýetimizi düzeltmeli. Allah Taalaň razylygy bolmaly. Ondan soňra musulman doganlar ilim aljak bolsak, her öwrenjek ilimimizde muallimimiz bolmaly. Öz başyna öwrenmeli däl. Käbir pikir edýär, internetden Kur'an öwrenerin, ondan bir zat diňler, bundan bir zat eşiderin. O zatlar gowgollanma hökümini diňläp bermeli, öwrenip bermeli bolanok diýem zok. We asyl biziň ilim aljak bolsak, dogry öwrenjek bolsak, asyl biziň etmeli işimiz musulman doganlar muallimden öwrenmeli. We özünden din öwrenjek kişimiziň hem onda hem tapylmaly şertler bar. Her kimden din öwrenilmeýär. Ol sellesi bar eken, sakaly bar eken, eýranly okapdyr, arapda okapdyr, türkde alahydy oturupdyr, gowwagda diýä, mesjitde amam, tesawadan plança Kur'an ýat tutupdyr, arapça bilýär. Bu zatlar biz üçin birinji şert däl. Birinji şert däl. Ay aňarsa şyh eken, aňarsa hoja eken, ýene bir zat eken, bul biz üçin birinji şert däl. Din öwrenjek kişimizde birinji tapylmaly şerti musulman doganlar akidasy ähli sünnet bolmaly. O da bu bidgatçy soplar ýalak ýalandan ähli sünnet diýip ýörler, emma aslynda ähli bidgat olar ýalak ýalandan ähli sünnet bolup ýören bolmaly da dinne bidgat çykaryp. Hakyky ähli sünnet bolmaly, sahabalaryň, selef-i salihiniň ýolundan gidýän bolmaly, dinne bidgat çykarmaýan, dini delil esasynda öwredýän, akidasy dogry kişi bolmaly. Şoňa üns bermeli. Onu nädip biljek? Bir diýmek mümkin, men nerden bileýin akidasynyň nähilikdigini, onu bilsem bolmajakmy diýmek mümkinmi? Onu näme etmeli musulmanlar? Sorap idemeli. Şol adam kim? Näme öwredýär? Delil esasynda öwredýärmi? Adamlar näme çagyrýar? Özüne çagyrýarmy? Bidgatçy pirler ýalak özüne gol berdirmäge çagyrýarmy? Adamlar öz şahsiýetine çagyrýarmy? Öz jemaatine çagyrjak bolýarmy? Ya da Allah Taala şeýle diýdi, Peýgamberimiz şeýle diýdi, insanlar Kur'ana gelin, sünnete gelin, farzlara gelin, sünnete gelin diýärmi? Diýmek näme soramaly, gözlemeli, kim näme bilmeli, anyklamaly we näme öwredýär insanlary delil esasynda delilsiz gurulaýarmy? Şu zatlara musulman dogana seredip, birinji şertimiz akidasynyň ähli sünnetmi dälligini bilmeli. Sahih Muslim'de Muhammed bin Sirin'den gelýär. Muhammed bin Sirin tabi'inlerden, yani sahabany görenlere bir tabi'in diýär. قال إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. Bul ilim diye, din ilmi. Bu sizin näme dininizdir diye. Onun bir zat dinleyen, wagız dinleyen, internetten okuyan ya başka bir yerden kitap alıp öwrenjek bolýan diye ki üns beriň diye. Bul ilim sizin dininizdir diye. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Dininizi kimden alýanyňyza, kimden öwrenýäniňizi seredin diye. Demek näme eken musulman doganlar? Ay ady qari, ahun, pir, jemaat köp, ay medresesi wa, Türkiýede näçe ýüzmüň adam muň ýyzyna düşüp ýör. Bu zatlar biz üçin näme musulman doganlar? Biz ähli sünnet, sünni musulmanlar üçin bu zatlar biz üçin birinji ölçek däl. Ölçek ilki bilen akidasy ähli sünnet bolmaly. Ondan soňra galan şertler gelýär. Kimden din öwrenipdir? Ustazlary kim? Ýanky okutjak ilmini öwrenipdirmi? We delil esasynda öwredýärmi? Bu zatlar näme? Ondan soň gelýän şertler musulman doganlar. Kur'an öwrenjekmi? Kur'an muallimiň bolmaly. Akida öwrenjekmi? Belli bir kitap saýlap muallim bilen öwrenmeli, öz başyna öwrenmeli däl. Fiqh öwrenjekmi? Namazyň sünneti farzy, orada nähilek tutmaly, bolýan bolmaýarmy, ibadetler bolýan zatlar fiqh ilmi diýäs. Fiqh öwrenjekmi? 4 mezhepden birinden öwrenmeli. Her yerden bir zat tapmaly. Ya bolmasa şunu kunumuzda bar, mezhep inkarçylar bar. Bular näme mezhepler inkar edýärler. Bu mezhep gerek geldi ýani, biz delile wara boljak diýip öz kellesine wara her yerden bir zat çöplep ýörler. O 4 mezhepden
mezhepten birine wara fıkh öwrenmekligi inkar edýänler şu hilek ýalňyş düşünjeli insanlar bar. Fıkh öwrenjek bolsaň 4 mezhepten birinden öwrenmeli. Hususan hem öz ýurdunda ähli sünnetin 4 mezhebinden biri bar bolsa öz ýurdunda ýaýran mezhepten fıkh öwrenip başlamaly. O muallim bilen. Ondan soň bir asıl we esas edineninden soň özüňe ondan soň öz başyna kitap okap üstüne goşup bermeli. Emma näme? Başda öwrenenmizde musulman doganlar muallimden öwrenmeli, öz başymyza öwrenip öz başymyza netije çykarmaly däl. We öwrenenmizde hem ýanky diýişimiz ýalyk tertibe dikkat etmeli. Ilki öz boýnumyza farz bolan ilmlerden öwrenip başlamaly, soňra galan ilmlere geçmeli. Mysal üçin akida bilmeýän bolsaň ilki akidaňy öwren. Akidaňy bilen ok gidip peýgamberlerin kyssasyny öwrenjek bolýan bu ýalňyş. Kur'an bilen ok namazyny dogry okap biljek derejede, namaz kılmaklyga yeterlik derejede Kur'an bilmeýän, tejwid bilmeýän, mahrajlary dogry aýdyp bilmeýän gidip hadis öwrenjek bolýan. Bu musulman dogan näme ýalňyş. We her bir ilmde kiçisinden başlap ula dogry gitmeli. Her ilmde de şeýle. Mysal üçin tejwid öwrenjekmi ýeňiljek kysgaça bir kitapdan başlamaly, soň giňişleýin we jik-majik öwredýän kitaplara geçmeli. Hadis öwrenjekmi 40 hadisden başlaýan, ondan soň başga kitaplara geçmeli. Käbir pikirde hadis öwrenjek diýip bunu gidip Buhari satyn alyp şondan okap öwrenjek bolýar, bu ýalňyş. Buhari öýüňde bolsun gör seret, oňa gurrun ýok. Emma näme? Hadis ilmini öwrenip başlajak bolsaň gidip ul kitaplara ýapyşmaly däl, kiçisinden başlamaly. Ki musulman doganlar sen dogry muallim saýlasaň özüňe dogry muallimiň özü şu zatlar sana urukdurýar. Şu kitapdan başlamaly, tertip boýunça şundan gitmeli, şeýdip öwrenmeli diýip näme özü öwredýär, dogryny salgy berýär. Biz bunu näme üçin aýdýarys? Umuman bilmeýän doganlarymyz, düşünmeýän doganlarymyz bir şol meselelere degişli pikiri bolsun, düşünjesi bolsun diýip näme aýdýar. Bu ilim öwrenmekde musulman doganlar dogry usuly, ýoly bilmeýän kişi, we şoňa dikkat etmeýän kişi dogry usuly ilim öwrenip bilmediňe wagt ýitirer. We bütün bu aýdylanlardan maksat näme musulman doganlar ilim öwrenmekden maksat näme? Diýdik ilmi din esas deliller esasında öwrenmeli diýdik. Maksat näme? Allah Taalaň razyligi, Rabbimiz Allah Taalaň Kur'an'da we sünnetde bize öwredilişi ýaly tanamak, Rabbimizi bilmek, Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini öwrenmek we dinimiz islamy delilleri bilen öwrenmek musulman doganlar. Kur'an we sünnetten ilim we ilim öwrenmekliň fazileti barada delillere seretsek, Allah Taala Kur'an-ı Kerimde diýär, Zumar surasının 9. ayetinde "Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun innema yetezekkeru ulul albab." Bilenler bilen bilmeýänler deň bolarmy diýär Allah Taala. Buna diýär akyllar düşünüp öwret alar diýär. Yani Allah Taala bilenleriň, ilimlilerin derejesiniň, ilim öwrenenleriň derejesiniň ýokardygyny we bilmeýän jahiller bilen deň bolmajakdygyny aýdýar. Ebu Davud'da ve Tirmizi'de sahabe Ebu Derda radıyallahu anh'tan gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Men seleke tariqan yetlubu fihi ilmen selekallahu bihi tariqan min turuqil cenne ve innel melaikete leteza'u ecnihataha ridaan li talabil ilmi li talibil ilmi ve innel alim le yestagfir lehu men fis semawati ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب وإن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ودرهما إنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر." diýär Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim ilim almak üçin bir ýola girse Allah Taala onu cennete giden ýollardan bir ýola salar diýär. Başga rivayetde gelýär, onun cennete giden ýoluny Allah Taala ýeňilleşdirer diýär. We perişteler talibul ilmin, yani ilim öwrenýän talibe diýär, qanat ýoluny, qanatlaryny açarlar, qanatyny gererler diýär Allah Taalaň dinini öwrenýänligi üçin. We alim kişi göklerde we ýerde hatta näme deňizdäki balyklar üçinni magfiret diler diýär alim kişi. We alimyň abide bolan, adaty bir gullugy edip beren, ibadet edip beren musulmana bolan üstünlügi aýlyk ýejedäki aýyň beýleki ýyldızlara bolan üstünlügi ýalakdyr diýär. Aradaky tapawut şonuň ýalakdyr diýär. We peýgamberler özlerinden soň we innel ulema warasatul anbiya, ulamalar alimler diýär peýgamberleriň miras düşerleridir. Çünki peýgamberler özlerinden soň dinar we dirhem, ýani pul miras goýmady. Olar peýgamberler özlerinden soň ilim goýdular. Kim şol ilimden alsa uly bir pay nesibe alan kişidir diýär. Yani pikirleriň musulman doganlar sen ilim öwrenip, Kur'an öwrenip, sünnet öwrenip, peýgamberimizden, sahabelerden gelen ilimleri öwrensen, peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den galan mirasdan pay alan ýalak bolýar. Özüň näme şondan bir paýwent bolýar. Bu da bize alimleriň we ilim öwrenmekligiň ähmiýetini, sogawynyň uludygyny görkezýär musulman doganlar. Ebu Derda radıyallahu anh diýär sahabe
kitaba kun aliman aw mutaalliman niye. Başarsan alim bol, bolmasa ilim öwrenji bol diye. Talibun ilim bol, aw muhibban. Bolmasa näme? Şolar gowwaryanlardan bol. Aw muttabi'an ya da ilim öwrenýänlere eýerji bol diye. Wa la takunil khamisah fatahlik. Amma 5-njilerden bolma helak bolarsyň diye. Onda soraýarlar 5-nji helak boljak kim diýenne? Ol aýda el mubtadi'u diye, bidgatçy diye. Bidgatçy diýip biz kime diýäs musulman doganlar? Din adından delilsiz ona ber, ona medber, buna medber, o da sogap, bu da sogap şu dine täze zatlar goşýan kişilere bidgatçy diýilýär. O bidgatçylaryň bidgata düşmeginiň asl sebebi näme? Sahabalarymyzyň goýup giden dogry ýolundan, menhejinden, metodundan uzaklaşmaklary. Dogry durs ilme eýermezlikleri ýa-da ellerine ilim baran bolsa şonu sahabalaryň düşünýäli düşünmän, öz kellelerine görä düşünýänlikler üçin bidgatçy bolýarlar. Ondan soň musulman doganlar ilim öwrenenmizden soň ikinji zat näme? Amal etmek. Ilim öwrendik, dinimizi bildik, boynumyzyň borjy näme musulman doganlar? Wajibi amal etmek. Amal ilimiň miwesi diýe. Bilip goýmak bolmaýar, ýanyny hukman näme musulman doganlar? Amal bolmaly. Dinimiz İslam dini, ilim we amal dini. Ilim we amal dini. Öwrenmeli we amal etmeli. Öwrenmeli we amal etmeli. Amal musulman doganlar ilki bilen farzlarymyzy berja etmeli, ondan soň ýanyna sünnetler bolmaly, ondan soň namaz, roza, zekat, hac, fitre, juma, soňra ýaşylyk buyurup ýamanlykdan gaýtarmak, Allah Taala haram eden zatlaryndan uzak durmaly. Her işimizi Allah Taala razylygyna göre, her bir işimizi Allah Taala razylygyna göre hareket etmeli. Toýumyz, ýasymyz, üýşmelegimiz, hemme zadymyz, geýnişimiz Allah Taala razylygyna, dinine göre bolmaly. We möhüm zatlaryň biri musulman doganlar ahlagymyzy düzeltmeli. Her bir işte, maşgalamyzda, goňşymyz bilen işimizde, sowdamyzda ahlagymyzy, musulman kişi ahlagyny düzeltmeli. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in öwredişi ýalyk. Kur'an we sünnetde bize öwredilen zatlar musulman doganlar şunça ayet, şunça hadis hemmesi bizim amalymyzy düzeltmek üçin. Bizi dogry amala gönükdirip, dogry amala etmekligi öwretmek üçin. Ýöne billik goýduk, oňlan bolmaýar musulmançylyk. Ýa hepde de bir juma gitdik, kılsak 5 wagt namazymyzy kıllyk, boldy, tamam boldy. Ýok, beýle däl. Bundan başga da etmeli amallarymyz bar. Haramlardan hem gaçmaly, ahlagymyzy hem düzeltmeli, geýnişimiz hem Islama göre bolmaly, toýmyz hem Islama göre bolmaly, üýşmelegimiz hem Islama göre bolmaly, sowdamyz hem Islama göre bolmaly. Kur'an we sünnet biziň amalymyzy düzeltmek üçin bar. Ýöne bilip goýmak üçin däl. We Kur'an-ı Kerimde ta başyndan soňgaçenni iman edip salih amal edenler öwülýär. Salih amal edenler öwülýär. Mesal üçin Allah Taala Kahf surasının 107-nji aýatynda diýär: "İnnellezîne âmenû we amilu's-salihâti kânet lehum cennetul firdevsi nuzula." İman edip we salih amal edenlere Firdevs cenneti badır diýär. Kime? İman edip we amilu's-salihat, salih amal edenlere diye. Ýöne öz kelläňe görä amal etseň salih bolmaýar. Haýsy amala salih diýilýär musulman doganlar? Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine laýyklykda edilen amala salih amal diýilýär. Mysal üçin bir bidgat çykaryp öz ýanyndan sowap mykadip şoňa meňdeş bir zatlar etseň, mevlid diýýär, şoňa meňdeş bir zat, bular salih amal bolmaýar. Näme üçin? Çünki Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine laýyk däl. Peýgamberimiziň sünnetine, sahabalaryň amalyna bu hildat bolmandyr. Ýa-da özüňçe bir namaz oýlap tapyp plança gecede kılınýan plança rekatlyk namaz diýsen, bu salih amal bolmaýar. Çünki Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellemin öwreden zady däl, sahabalaryň eden işi däl. We şoňa meňdeş islenlik öz ýanyndan sowap mykadip, welaw ki oň ýanyna getirip Kur'anym goşsaň, salawadım goşsaň, sadakanım goşsaň, bir asly esasy bolmaýan amal salih amal hasaplanmaýar. We Allah Taala salih bolmaýan amal hem kabul etmeýär musulman doganlar. Şoň üçin näme? Amalymyz amal etmeli we amalymyz hem salih bolmaly. Salih amal boljak bolsa hem Allah üçin edilen bolmaly, niýetiň diňe Allahyň razylygy üçin bolmaly. O Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine laýyklykda bolmaly musulman doganlar. Ondan sonra üçüncü zat dagwat etmek. Dagwat näme musulman doganlar? İnsanlar İslama hak ýola çağırmak. Allah Taala'nın farzlaryna, Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerine çağırmaly insanlary, yamanlykdan gaýtaryp ýaşylyga buyurmaly. Dagwatyň musulman doganlar şerti ba, şol şertleri bilmän we öwrenmedik kişi dagwat etmeli däl. Sebebi näme? Ziyan berýär. İnsanlar dinden gaçyrýar. Öz ýanyndan hewaslanıp, öwretjek bolup, bulaşdyryp meseleleri dogry düşünürip bilmän ýa insanyň ýalňyş düşünmegine sebäp bolýar ýa-da insanyň asla dinden gaçmagyna sebäp bolýar. Şonuň üçin dagwat etjek kişi şol esaslary bilmän, öwrenmän
men dawat etmeli del, dawat etse de ziyan beriye. Ve birinci zat dawat etjek kişide bolmaly musulman dolar ilmi bolmaly. İlmi bolmaly diýänimiz o 20-30 ýyllap okumaly, alim ahun bolmaly diýdigimiz del, insanlara öwretjek meselesinde ilki özü düşünmeli, özü bilmeli. Misal üçin tawhide öwretjekmi, ilki özüň öwren tawhidin nämedigini. Namaza öwretjekmi, ilki namazyň nähile kılynýanyny özüň dogry öwren, ondan soň gel dogry men namaz okumakly öwrendim. Senem okumayan gel, okuman gezip gören bolsaň şu bolmaýa, musulman namazyny okumaly, gel men sana öwredeýin diýip öwret. Bilýäniňi dogry öwreneniňi öwret. Emma bilmeýän ýerinde özüňden goşma. Bilmeýän ýerine men bunu bilemek soramaly, öwrenmeli. Diýmek näme öwretjek we çagyrjak zadyňda musulman doganlar ilmiň bolmaly şol meseleni ilki özüň bilmeli. İslendik mesele hem şeýle. Ondan soň musulman doganlar dawat etjek kişiň ýagdaýyna nazara almaly. Ýani mysal aýdýan, çaga öwretmek bilen namazy uladama öwretmek ikisi deňdäl. Ýa-da cennet jahannamy bir uladama düşündirmek bilen çaga düşündirmek deňdäl. Bu insanyň aň düşünjesem deňdäl. Şoň üçin dawat etjek kişiň ýagdaýyny nazara almaly. Ýaşap ýören jemgyýetini, däwini, desuruny nazara almaly musulman doganlar. Misal üçin kafira dawat etjek bolsak biz näme diýäs? Namaz okudyýymyzda gaýlyk şoňa orada tutdyýymyz. Ilki musulman bolmaklyga çagyrýas, islama girdiýäs, islam dininiň haklygyny, ahyrky Peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dini, Kur'an-ı Kerim'in Allah Teala'nın ahyrky peýgamberi ugradan ahyrky kitabydygyny we biz ahli peýgamberler kabul edýändigimizi şeýdip düşündirip islamyň haklygyny beýan edýäs. Emma jahil musulmana Allah iman etdim diýip, peýgambere iman etdim, Kur'ana iman etdim diýip, biz muňa eýsen musulman bol diýemiz, o musulman şeýledi. Emma näme diýäs? Ey musulman dogan, musulman bolsak bir namaz gezip görmek dogry däl. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen, howa umumyna kabul edýän, emma şuň manysyny bilmeli diýip, olary musulmanlary jahil musulman towa gelip boynuna farz bolan amallar etmäge çagyrýar. Ýani ikisiniň ýerini bulaşdyrmaly däl musulman doganlar. We ilki bilen insanlary tawhide çagyrmaly. Köplenç öwretjek diýip barada bol namaz kıl, ay gel juma akideýin, ay sen nämet, ýa bolmasa örtünmeýän ayal maşgala bolsa derrew oňa başyny örtjek bolýar. Şul ýalňyş usul musulman doganlar. Birinji bilen tawhide düşündirmeli, imany düşündirmeli. Ol kişiler imana, tawhide düşünse, sen oňa namaz kılma diýseň özü diýer, maňa da öwret diýer. Ýa bolmasa başyna näme üçin islamy wara näme üçin geýinmeligini bilse, bir zenan maşgala näme üçin Allah Teala'ň yaradanlygyny, zenanyň boynuny näme bilen farz bolýandygyny düşünse, imany bolsa özü onu diýer. Pikirlenip başlar, men näme musulman zenan islamy wara meni geýinmeli diýer. Şonuň üçin ilki bilen imany, tawhidi düşündirmeli. Allah Teala bizi boşuna yaratmady, özüne gulluk üçin yaratdy, bize peýgamber ugratdy, Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Bizim boynumyzyň borjy, birinji borjy Allah Teala gulluk etmek. La ilahe illallah diýmek, Allahdan başga hak ilah ýokdur diýip batyl ilahlar reddetmek. Ýüregiňde diňe Allah bolmaly, Allah inanç bolmaly, Allah'a bilip almaly, diňe Allah'a tawakkel etmeli. Şol birinji iman we tawhid düşündirmeli musulman doganlar, akide düşündirilmeli. Ondan soň näme galan zatlar öwredilmeli. O dünýäge gidip gelen barmy diýip oturana, ýa-da Allah Teala barada ýalňyş düşünjesi bolan kişi gowy ahlak öwretmeň hiç il peýdasy ýok. Ýa-da namaz öwreden gelsäňe diýmekliň hiç bir peýdasy ýok. Çünki onuň tek näme? İmanyny, akidesyny bir öwrenmeli, düşünmeli zatlar bar şüphesi bar. Ýa bolmasa o dünýäge gidip gelen barmy diýip oturanyň aslan tek musulman däl, ol özüne musulmanam diýse, çünki ahirette şüphe edeniň imany iman bolmaýar. Ýa bolmasa mysal üçin tek akidawy meseleler gowy bilmeýän adama gidip fıkhi meseleler düşündirmek, şoň bilen meşgul etmek. Dini meselede hiç il maglumaty ýok. Oňa barıp ol alim bey diýdi, bul alim bey diýdi, mezhepler arasynda ihtilaf. Bu zatlar gerek gel musulmanlar, doganlar. Ilki bilen näme? Tawhidi, akidany düşündirmeli. Ondan soň bir kişiniň boynuna farz bolýan zatlar, namaz, juma namazy mysal üçin, ýylla Ramazan, şeýdip tertip boýunça öwredilmeli musulman doganlar. Dawat etjek kişi şu zatlara näme nazara almaly, öwrenmeli, bilmeli. Ali radiyallahu anh diýär: "Haddisun nasa bima ya'rifun, atuhibbuna an yukazziba Allahu we rasuluhu." İnsanlara diýär, düşünjeleri, akyllar derejesinde düşündürün diýär. Allah we Rasulüni yalanlamagyny, Allah we Rasulüniň yalanlamagyny, inkar edilmegini isleýäňizmi diýär. Yani sen ýalňyş ýerden, ýalňyş görnüşde ýa-da dawat edýän insanyň aň düşünjesini nazara alman, käbirlatlar düşünürsen, hatda dogrulary inkar etmegine hem sebäp bolup bilýän. Ýa bolmasa dawat etjek diýip ýerip adamlar ýerdirip ýüregine düşüp şo birde gaýtalap bu da däl musulman doganlar. Her bir zat öz ýerine, ölçegine, mukdaryna bolmaly. Käbir kişiler şoň alak bolýar, özi towa gelýär, erbet ýetinden, gowy ýetinden. Şo begenip derrew şo öz bilýänini başgasyna ýetirjek bolup, bar bilýänini bir gün aýtjak bolup, karşıdakinem ýada diýär, hiç düşünürüm bilen ok. Şu zatlaram näme musulman doganlar dawatda üns bermeli. We bilmeli musulman doganlar islama dawat peýgamberleriň ýoludur. Her musulman
hak ýoly öwrenenden soňra özü bilenden soňra ýankyýalyk yldydy, birinji özü bilmeli. Ondan soň başgalaryna öwretmeliler musulman doganlar. Her birimiziň näme şol bilenmizden, başarymyzdan insanlara hak ýoly ýetirmek, düşündirmek, dogry ýola çağırmak hemmämiziň boynumuza düşýär. Allah Taala Al-Imran surasynyň 110-njy aýatyna diýär: "Kuntum hayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf we tanhauna 'anil munkar we tu'minuna billah." Siz insanlar üçin çykarlan iň haýyrly ummatsyňyz. Siz ýagşylyga buýrup ýamanlykdan gaýtarýarsyňyz we Allaha iman edýärsiňiz diýär. Biz iň haýyrly ummat. Bu haýyrly ummatyň iň uly wasyplaryndan biri näme? Allaha iman edýärler we ýagşylyga buýrup ýamanlykdan gaýtarýarlar. Biziň iň gowy wasyplarymyzyň biri şu bolmaly. Biz bu wasypy özümizden ýitirsek, bizden bu haýyrlylyk wasypymyz näme musulmanlarna şo mukdarda azlyk bolýar. Biz haýyrly ummat näme üçin biz ýagşylyga buýrup ýamanlykdan gaýtarýas, Allaha iman edýäs. Bu ummatyň wasypy şol, ýagşylyga buýrup ýamanlykdan gaýtarmak özümiz bilip öwrenenmizden soň süýjüdül bilen, ýumşaklyk bilen namaza kanakmy düşünür, ey dogan gel namazyny kıl, musulman adam bir namaz bolsa bolmaýa. Bir namazyň imansyz ölmek mümkin. Tawhidi bilmeýän bolsa gel dogan la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah şunu bir bileli. La ilahe illallah näme diýmek, Muhammedur Rasulullah näme diýmek? Allahdan başga hak ilahi ýokdur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın ilçisidir. Şu näme diýmek? Biziň boynumyzda näme zatlar bizi boynumyzda ýükleýär. Şeýdi süýjüdül bilen düşünürmeli. Arak içýärmi, çilim çekýärmi? İman tawhid düşünürenden soň diýen dogan şu zatlarym gowdal, musulman adam şu zatlardan daş bolmaly. Diýip musulman doganlar her kim başarandan süýjüdül bilen ýumşaklyk bilen gowuny degmen düşünürmeklige gaýrat etmeli. Buhari'de gelýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Bellighu anni walaw aya" diýär. Menden bir aýatam bolsa insanlara ýetirin diýär. Birji aýatam bolsa. Eşitdiňmi? Dogry şekilde öwrendiňmi? Şert. Dogry öwrendiňmi? Onda ýetir. Eşittir. Allah Taala şeýle diýdi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi. Buhari Müslim'de gelýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ali radıyallahu anh diýär: "Ud'uuhum ila'l islam ve akhbirhum bima yecibu aleyhim min hakkillahi fih. Fa wallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan hayrun laka min an yakuna laka humrun na'am." Diýär ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olary islama çağırdy. Ali radıyallahu anh bilerik. Ogra diýär müşriklerin, kafirlerin ýanyna. We olary islama çağır we olara Allah Taala olaň boynuna wajib bolan haklaryny düşündir diýär. Birinji Allah Taala insanyň boynuna haky Allaha gulluk etmek, tawhid, bir Allaha ibadet etmek. Birinji şonu näme olara habar berdi. Ondan soňra diýär: "Ey Ali billiye, Allah Taala sen sebäpli bir kişini hak ýola getirip hidayet etse, senin üçin gyzyl düýelerden has haýyrlydyr" diýär. Şo döwürde gymmat düýeleň bir görnüşi seýrek gyzyl düýeler eken. Senin üçin şolardan hem has haýyrlydyr diýär. Birje kişiň hidayetine hak ýola gelmegine sebäp bolup bilsen. Ýene de Müslim'de gelýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Men da'a ila'l huda, kana lahu minal ajri mislu ujuri men tabi'ahu, la yanqusu zalika min ujurihim şey'a, ve men da'a ila'l dalalatin, kana aleyhi minal ismi mislu athami men tabi'ahu, la yanqusu zalika min athamihim şey'a." Bir kişi hak ýola, dogry ýola çağırsa diýär. Şol ýola gelenleriň sanyça ol kişi sogap ýazylar, o ýola gelenleriň sogabyndan hem hiçat kemelmez diýär. Mysal üçin öz şäherinde, owaňda, ýurdunda insanlara namaz öwredip başladyň, tawhid öwredip başladyň, dogry akide öwredip başladyň, Kur'an öwretdiň, juma namazy öwretdiň. O şu zatlara sebäp boldyň. Ondan soňra sen öwreden kişileriň birilerine sebäp boldy. Olaryň birilerine sebäp boldy. Şu gitdi zincirleme. Şularyň hemmesiniň sogaby başda sebäp boluna geljek diýär. Bu olaryň sogabynyň işlet kemeljek däldi. We bir günah işe sebäp bolup öwreden kişi hem şo erwet ýoly, şol günah işe gelenleriň sanyça, näçe insan geldiçe şolaryň günahlarının sanyça günah geljekdir. Ol sebäp bolany üçin olaryň günahlaryndan hiçsat kemeljek däldir diýär. Demek näme musulman doganlar her birimiz dinimiz ilki şerti öwrenmeli. Dogry öwrenenmizden soň başgalaryna ýetirmek üçin gaýrat etmeli. Allah Taala Maide surasynyň 78-nji 79-njy ayetlerine diýär: "Lu'inellezine keferu min bani İsrail ala lisani Daud ve İsa عيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون." Allah Taala bize bu ayet kerimede Beni İsrail'in lagnata uçramagynyň bir sebäbiniň hem ýagşylyga buýrup ýamanlykdan gaýtarmakly taşlandyklaryny habar berýär Allah Taala. Garşy çykyp öte geçenler sebäpli İsrail ogulllaryndan kafir bolanlar Daud we İsa aleyhisselamyň dili bilen lagnatlandylar diýär. Näme üçin? Garşy çykyp öte geçenler sebäpli.
İsrail oğullardan kafir bolanlar, lagnatlanırlar diýe Dawud we İsa aleyhisselamyň dili bilen. We ol lagnatlananlaryň wasfy näme? Näme erwet wasflar bady? Şu erwet wasflarynyň birem olar öz aralaryna edýän erwet işlerinden biri-birini gaýtarmaýadylar diýe. Demek haram iş edilip durka, oňa garşy çykmazlyk, şirk edilip durka, oňa garşy çykmazlyk, garşy çykmak diýdiğimiz uruşmaly diýdiğimiz däl musulmanlygyny düşündirmek, ýumşaklyk bilen, süýjüdül bilen, emma hakda berip durup, "Hey borlay" diýip hiç zat bolmadyk ýaly gezip görmek lagnata sebäp bolmakdyr. Şonuň üçin näme musulman doganlar dagwata da ähmiýet bermeli. Ondan soňra musulman doganlar ilm diýdik, amal, dagwat we dördünji näme musulman doganlar sabr etmek. Hak ýolda bolsaň, hak ýola çağırsan sabırlı bolmaly, çağırjak kişi. Çünkü attakjak, zulm etjek köp bolýar. Şeytan üçin iň howply we iň ýigrenji adam dinini öwrenip başgalaryna ýetirýän kişidir. Şeytana öz tarapdarlaryny insanlar hak ýoldan aýyrjak bolup ýör, azaşdyrjak bolup ýör, insanlar şirke, bid'ata, hurafa, haramlyga düşürýär, binamslyga düşürýär, ahlaksızlyga düşürýär. Senem berden Allah Taala kitabyny, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini öwrenip, insanlara öwredip başlasaň, şeytan üçin senden ýigrenji adam ýok. Onsoň özü we jinsler sen näme öz azyran kişilerini sana garşy herekete geçirýär. Ondan bu herli yerden başlaýarlar sana hüjüm etmäge, at takmaga, zulm etmäge, haksızlyk etmäge. Hak ýolda bolan insanyň başyna şu zatlar gelip biler. Peygamberlere geldi şu ýagdaý, peygamberlere at takdylar, eziyet etdiler. Öldürilenler boldy, uruldylar, söwüldüler. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň başyna şu ýagdaýlar geldi. Allah Taala Zariyat suresynyň 50-nji aýatynda diýär: "Kezalika ma atallazina min qablihim bir rasulin illa qalu sahirun aw majnun." Şeýle de özlerinden öňgelen peygamberlerden ol jadu ýa-da däli diýilmedigi ýokdur diýär. Näçe peygamber gelip geçen bolsa, hatda peygamberlere hem at takyp galypdyrlar. Ol biz ýalak adaty bir musulmana aňyrda dursun. Hatda peygamberler, hatta ululu alimler geçipdir şol ümmetden, şolar da bir zat galypdyrlar. Ebu Hanife rahmetullah at takypdyrlar. İmam Ahmed'e eziyet edipdirler. İmam Şafii, İmam Malik'e hemmesiniň ömür beýanyny okayan eziyet edip goýupdyrlar. Hatta İmam Buhari, şonuň üçin näme musulman doganlar hak ýolda bolsaň eziyetem gelip biler. Şu döwürde mysal üçin insanlary hakka çağıryp tawhide çağırsaň, birinji bilen sana kim garşy çykýar? Ähli bidgat. Bidgatçy ahun molla garşy çykýar. Aýna bul Wahabi, Selefi bir zat diýip näme at takyp başlaýar. Sen insanyň gözüne garalajak bolýar diýmedik zadyň diýdi, öwliýalara söýgdi diýe, ay mezhebin kär diýe, kerametin kär etdi diýe, o musulmanlara müşrik diýdi diýe, hiç diýmedik zadyň diýdi diýerler. Töhmet etdiler. O garalajak bolýar, ýigrendirjek bolýar. Demek näme musulman doganlar hak ýolda bolan kişiň we hakka çağırýan kişiň başyna şu zatlar gelip biler. Şonuň üçin hak ýoldaky kişi sabırly bolmaly. Dagwatda ilm öwrenende sabırly bolmaly. Ondan soň sabır diýenmizde musulman doganlar Allah Taala ibadetde sabırly bolmaly. Haramlara garşy özümizi saklamakda sabırly bolmaly, nefsimi tutmakda. Bu Allah Taala'nın takdirine sabırly bolmaly. Dünýä her hilek zat başymyza gelip biler. Hassalyk, kıyınçylyk, garyplyk, her hilek zat başymyza gelip biler. Allah Taala'nın näme takdirine sabırly bolmaly musulman doganlar. Demek näme boldy? Jemlesek, birinji ilim almaly, ilim mejlislerden gopmaly däl. Hökman suratda musulman öz başyna, öz boýnuna farz bolan ilimlerden öwrenip başlamaly. Birinji akide, tawhid, ondan soň boýnuna farz bolýan ibadetler nähilek berja etmeli. Şu zatlar hökman ilim almaly, ders almaly, öwrenmeli, çağılamyzy ilim öwretmeli. Ilimden, alimlerden, ilim mejlislerden gopmaly däl musulman doganlar. Ondan soň amal etmeli, salih amalymyzy köpeltmeli. Ondan soň diýdik dagwat etmeli. Ýaşylygy buýrup ýamanlykdan gaýtarmaly. We islama dagwat etmeli diýemizde musulman doganlar elimizden näme kömek edip bilsek dagwata kömek etmeli. Gönü mysal üçin özüň çykyp dagwat edip bilmersiň, belki başarmarsyň. Ýa-da iliming azyrakdyr. Emma näme? Başga ýollar bilen dagwata kömek edip bolýar. Puluň bilen, pikiriň bilen, ilimiň bilen. Mysal üçin kitap çap etmek. Sen belki ilimiň ýokdur, özüň çykyp insanlara öwretmäge, düşündirmäge okybyň ýokdur. Emma maddiýetiň bilen kitap çap etmäge kömek edip bilersiň. Ýa bolmasa mysal üçin gurlap başarýan dälsiň, emma dil gowulýansyň, terjime edersiň bir dilden başga bir terjime, başga dile kitap, makale terjime et. Ayet we hadisler terjime etmäge sen ökde bolsaň, şol ugurda sen näme öňe çyk hyzmat et. Alimleriň mysal üçin derslerini terjime et, video derslerini. Ýa bolmasa talip okutmak. Hiç bulan edip bilmediň, terjime edip bilmediň, wagzam edip bilmediň, dagwat edip bilmediň, okap ýören talip ýetişmegine senem kömek et. Talibe gollak bol. Talip okusun ýetişsin.
yetişsin. Ya bolmasa özüň kary bolup bilmersiň, emma bir karyň hafyzyň yetişmegine sen sebäp bolup bilersiň maddiýetiň bilen. Bir kary okusun yetişsin, men şunu näme gollajak, okutjak diýip näme sebäp bolup bilersiň. Medrese gurmaga kömek etmek, wagzlaryň, dersleriň çykmagyna we ýaýramagyna kömek etmek musulman doganlar. Diýmek näme? Göni özüň dagwat edip bilmeseňem dagwatyň ýoly kän, alhamdulillah. Şulara sen sebäp bolup bilersiň, pikiriň bilen, malyň bilen, janyň bilen, pulyň bilen dagwaty kömek edip bilersiň. Şonuň üçin näme musulman doganlar dagwat diýsekdiňe çykyp gurulan belmeka, wagz etmelmeka diýmeler. İnsanlaryň hakka gelmegine, hakka gelmek üçin näme etmeli bolsa, senem şo ýola kömek etseň, ol hem näme dagwata kömek bolýar musulman doganlar. We diýdik hak ýolda sabırly bolmaly, ýardamaly däl, ýermeli däl, berk bolmaly, Allah Taaladan sebat dilemeli diýdik musulman doganlar. Ana şu 4 zat we şu 4 zat musulman doganlar şu döwürde eň uly jihatlaryň biri. Şoňa öňsüriň eň uly jihatlaryň biri şol. We şunu edýän kişi mujahit. Ilme öwrenmek, amal etmek, dagwat etmek we sabr etmek. Eň uly jihatlaryň biri şu döwürde. Çünki biziň ummatymyzyň şu wagtky ýagdaýda bolup durmagynyň, şu içimizdäki haramlyklar, şu içimizdäki agzalylyklar, kafirleriň musulmanlara eziýet edip durmagynyň asyl sebäbi bizden, biz sebäpli bolupdyr. Biz öz amalymyzy düzedemzok. Biz doğru şekilde dinimizi eýeremzok, biz akidamyzy düzedemzok. Biz musulmandan agzybyr bolmaklygy üçin, Kur'an sünnete gelmekli üçin zahmet çekemzok. Şonuň üçin hem kafirler bize musallat bolupdyr. İçimizde haramlyk gaýrap otyr, bihayalyk, bihijaplyk, şirk, bid'at şulatlar. Näme üçin? Çünki biz ilim alyp amal edip dawat edemzok. Şu zatlaryň aýrylmagy üçin, hakyny ýaýramagy üçin herekete geçemzok. Şonuň üçin bolupdyr. Ýani gözeňize getirin musulmanlar bir ýurdy bir düşman basyp alyp duran bolsa, hay maňa näme diýip otursaň bolarmy? Watanyny gowurýan adama maňa näme diýip oturmaýa, herekete geçme. Her kim başarandan şu düşmanyň öňünde durjak bolal diýer. Dagwatda ilmde de şeýle musulman doganlar, jahalat biziň üstümizde gelip otyr. Dini bisawatlyk biziň üstümizde gelip otyr, hüjüm edip otyr. Küfür we şirk, bihayalyk, binamyslyk, ahlaksyzlyk biziň içimizde gelip otyr. Jahalatyň oklary biziň üstümizde gelip otyr. O janly düşmandan beter bul. Çünki bul jahalat insanlaryň beýnisini basyp alýar. Düşman gelse ýurduň basyp aljak bolar. Bugün bolmasa ertir güýçlenersiň, çykararsyň, gowarsyň. Ya özleri dagap gider. Emma en howplusy musulman doganlar beýnileriň basyp alınmagy. Bu düşmanyň topragyny basyp almaklygyndan has korkunç. Jahalat insanyň kellesini alýar, kellesine hakimiyet gurýar düşünjesinde. Ondan insan Kur'an bilen tersleşip başlaýar. Ondan ol insan musulmançylyk bilen tersleşip başlaýar. Ol insan ibadetler islemeýär, ondan o nefsiniň ýygyna düşýär, haramlyklaryň ýygyna düşýär, bihayalyň ýygyna düşýär, binamyslygyň ýygyna düşýär. Düşman nirde beýnide kellede. O watanyny gowurmaýarsaň, o taryhyny gowurmaýar, dinini hiç adam on kellesine Amerikana meňdejek bolýar, ýene bir zada meňdejek bolýar, şoňa meňdeş ýalňyş düşünjeleň uğruna ýygyna bolýar. Diýmek näme musulman doganlar, näşul jahalatyň goşunlary biziň üstümize gelip dur. Biz hem şoň garşysyna jihad etmeli. Haýda jihad näme ýanky aýdynmaz. Gylmaly, amal etmeli, dagwat etmeli, o bu ýolda sabırly bolmaly. Şonuň üçin diýär şu zat, şu döwürde şu zatlar eň uly jihad, eň uly jihad. Hususan hem dinini öwrenip, dogry amal edip dagwat edýän insan dine uly hyzmat edýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeriatyna uly hyzmat edýär diýmekdir musulman doganlar. We her kim başarandan. Allah Taala hemme jamyda tawfik bersin musulman doganlar. Agzybyr bolup, bir bolup, bir ýumruk bolup, Kur'ana we sünnete islama hyzmat etmek Allah Taala bize müyesser etsin, muwaffaq kılsın. Elhamdülillahi rabbil alamin.